yazması ağır düşen goşgy. Bütün oba qaraşyp dur. Ýoly wagtya hemmeler. Atasy pişirdi ya. Gelir. Elnejedi pişirdi ya. Gelermidi. Kim biler? Atasy gownluk berýär. Gelerle, hükman geler. Gök torangyň saýasynda yüzlä adam tamattu çekiler aqaldylar. Turşup damjadan. Ýognanyşdy bagy taşlar. İçinler hem taşynlar. Ne signal var, ne şowhun. Tamışyp başlar. Elli türlü maşinler. Badan sari, yaşıl, ak. Elli qaraşılmayanlar. Qaraşılyan gelen. Öýäp pikrem etmen. Durundur babatdy. Ak kuş kimin irkilip ene ýatyr taapdy. Götürlerine qaraşyp dur. Götürün agajat. Ene ýatyrsyň. Eň maňly agajat. Şol eneňiň ogluny qaraşyp dur hemmeler. Elli tanış, ne tanış. Elli şondan öňmeler. Ol heniden bilen ok. Meger häzir ýolludyr. Eň söýgüli ulogy samalyotdan Volgadyr. Ýöne ol uçurýandyr. Samalyoda deňeçer, şondan ýygy haganmaz. Oňorsa ýöňe geçer. Ol heniden bilen ok. Meger häzir ýolludyr. Ýa-da iki eli hem lokan stolludyr. Tüweleme. Ula adam bolup gitdiňi ol. Ýaňy bolsa hasy lokan bir stula minni ol. Paymasın birden oturundur yapışıp, ovadanca gelinler çay çekyenler çapışıp, üyt koşuktur önünnäki, pişmiş kemput şakalat, ya goýok çayın kumarına, ýazýandyr bir daklat. Yok, öýde daklat ýazmaz, ýazýandyrlar başgalar, yaranjanlar her sözüni, ellerini çarpışar. Ovalsa öýle ýadanlyk, ölümsiräp ýylgyrar. Ýadanlar günderegini tonçular, ýogrular. 20 ýyl mundan olar. Oturup-da bir wuzy, onu oňa gutardynam. Tabytdaky ezili, öýde pagty ýygypdy. Usta körük çöpläpdi. Oglum ullukana kuwdy. Bu insan çilen gepläpdi. Howdan vurdy, gazy-gazy. Naýa watyp diýdinden, ýygnanjasyn lükgölep, ýeberdi ýedinden. Ogly üçin ak mütköllen bir haltajyk dikenni, işlewini, manadyny, şaýysyny, köpegini artdyrynja puljagadyn, atdy şonuň içine, şeýle 40 ýaşynda ak çolupdy saçyna. Oglu okuwuny oturdy. Ene dertlep ýykyldy. Ol şonu sipa otyrdy bir gödelim şokully. Dakýady enem pulundan her barmagyna bir ýüzük, kulagyny teneçir, bilegine biledik. Teýişdi, gojoklaşdy. Paýtagtdan jaý tutuldy. Enesinden utanmady. Ene ondan utandy. Ene käte paýtagda gelmägilen wagty gelnidi. Ýok seni bir porsa gara wagty. Oglydy. Ýakynsyz iýsiň barda janyjy. Beýýärde arasy bolmaly mehman ece. Ene diýdi. Wagtjany ol her neje porsa sokdy. Ulalonsyň, ýetişensiň. Şu porsa jokdy. Soňra bolsa uzak gece yorgunyna ağlardy. Daňyň atarny mehetden otla tarabylgardy.
Şeyle günler öttü. Aylar öttü nobatlı. Edeni şovuna bollu. Durmuş onu aynattı. Her sözünde bir oyun. Her elle bir desmali. Bir yıllar sakla otur has ulu bir stoli. Bugün bolsa enesi amanadım tavşırdı. Gelen telegram mani stoluna yoşardı. Onu ayağından başka görketmedi hiç kime. Derhile kararı verdi. Bardak borlu içine. Bütün oğlan gidiyor. Karışıp dur hemmeler. Atası pışırdı ya. Gelir. Gelinecek pışırdı ya. Gelir orada. Kim bilir? Yine de misli kovgun ya. Gelir bana. Gelir. Onu yançadı. Geliye deyip ardını bir yaşılı. Görünü yaşıl meydanına. Volgulurum yaşılı. Gelir deydim ahveti. Bir dayanlı atası. Kara koyup yüzünün artıp gitti altası. Onu yançadı yaşıl volgu. Aşağı inni yapıdan. Gelecek adamın dereğine şafyor çıktı kapıdan. Şun gelip bilecek del. Kıztağlı bir iş çıktı. Birden atan gözlerinden. İki çoğdum yaş çıktı. 70 yaşın içinde. Ağlamadık ol koca. Göz yaşın süpürdü de. Bir yılgırdı çalaca. O yılgırış ömür baki. Çıkmaz benim yadımdan. Beyle ayrılgan çılgırışı görmendim ben adamda. Götürdüler inenim. Akkuş yal tabıdım. Yal şemali ilk çöttü. Üstümdeki mağudum. Salladılar çukuru. Ak taşlı bir dünyani. İçki uyun kapısını. Eltilenli ineni iki ondunu nirap. Çukurun erineğine hiç gıyreti gelmedi. Göz değirmeli öyünü. En son kuca pırfıttıdı. Öyle oğluna karıştı. Yazsamam yazdım